Oğlancık wagtynda ilm okuymak, oğlancık wagtynda öwrenen zadyň, bilen zadyň goýa mermer daşyň ýüzüne gazylyp ýazylan hat ýalakdyr. Aya şu hatlar ýagny ýagmagy bilen, ýeliň ösmegi bilen, ýa murur zamany üstünde geçmegi bilen şo sabiýde bolup hat aýrylýarmy? Hiç aýrylmaýar. Bes jawan wagtyndaky öwrenen zatlaň, bilen ilimlaň goýa daşa ýazylan ýalakdyr. İnsana izzet ilimdir. İnsana şewket ilimdir. İnsana baş ýokarlyk ilimdir. Ilimden başga zat insana erdiş vermez. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman türkmen dolar, ustad muhtaram Al-Hac Abdurrahman Ahundi Tengitanyň insan üçin has bolan 4 hidayetini beýan edipde, ilimde kemaly etmegiň ähmiýeti hakyna aýdan gurulmaryny 96-njy şumarada 44 dagyga we 2 saniýanyň muddatyna dikkatiňize hödürleýär. Bu gurrun 1373-nji hijri şemsi ýylynyň Ferwerdin aýynyň 18-nji güni Tengli obasyna bir toý merasimine ýerine ýetirildi. Dinleýin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe hakka tuqâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Vettaqullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve qûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد hormatly aziz musulman dogallar, yakynyň daşdan gelip şu musulman doganyň sünnet toýuny tejlil edip gelmeňiz üçin Hudaý tebarek we taala hemmeňize ejr bi hesap bersin. Ve hemmemizge şular ýalak bir dini, sünneti toýlary bitirmek Hudaý tebarek we taala müýesser etsin. Öýlenmek diýelleri şer'i hökümni biz aň etsek, şeriatda 4 türlü hökümma buyruk bolan zatlardan farz diýerler, wajib diýerler, sünnet diýerler, mustahap diýerler. Öýlenmek şeriatda sünnet, Peygamber aleyhisselam'ın koyun yolu. Kur'an-ı Kerim ve enkihul eyyâmâ deyip destur ediye, siz cüftlenin, siz mücerret bolman deyip. O bir hatırları ki onun äri yok bolsa onu äri berin. Ol bir ärileri ki onun maşgalatı yok bolsa olur bayit maşgala alsın. Ve şu hakda Peygamber aleyhissalatu vesselam'da fermayiş ediyem. En nikahu sünneti ve men ragaba an sünneti feleyse minni. Nikah diýerleri menin koyun yolumdur, şeriatımdır. Her kim nikahtan yüz öwürse, öýlenmese, ol adam men yolumdaky adam değildir diye. Biz benaberin öýlenmek Peygamberin sünneti, şeriatın yolu. Veli şunu düşünün, öýlenmekde 2 felsefe var. 2 zat cihetli öýlenmeli. Şeriat öýlenmek diýen desturu beriýär, 2 zatdan şüri. Biri taaffuf, bir felsefesi. Taaffuf diýeni insanyň wujuduna garize-i şehvet ba, heves ba. Ol heves hükmen sarf olup insan şol hevesini şehvetin bir ýere sarf edýär. Onu hiç ýa sarf etmek dogry däl,
illa öz jolundan bir insany özüne ihtisas berip şeriatın yolu bilen onu özüne halal edip şoňa sarf etmeli. Inha şeydip özüňi zinadan saklamak, garire şahwetini doğru yola sarf edip zinadan saklamak bir felsefedir. İkinci felsefesi tenasul, örüngemek, köfelmek. Şon Peygamber Aleyhissalatu vesselam fermaş edipdir. Tenakahu tenaselu fe inni ubahi bikum el ummama. Ey menin ummatlarım, siz nikalenin, köfelin, örüngän, men siz bilen iftihar etjekdirin. Geçen peygamberlere sizin sanığının kâlli bilenip. Biz öýlenmeli Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın ümmetini köfeltmek niyet bilen. Inha şeriatın nikah terekli buyuran felsefelerşi taafuf tenasıl. Inni bir mecliste tamamen cevalların meclisi. Cevallar üyüşüpdirler. Inni bir ayçak gurrunlemde o cevallara razı. Bizim kitaplarımızda aydiya insan 4 cüre olur diye. Bir insan ma ol bilye, basavat, düşünye, ilmi var ve özünün savatlı ilminliğini bilye. Ol adama bilyendir diyerler diye on iyidine düşün. İkinci derecedeki bir adamma savatli, düşümli, fahmi, idrak, şuuru ba. Veli özünne Huday Teala şu nimeti berelliğinin haberi yok. Ona ol istidatlı adam okudadır, onu oyundurun, gerek ol istidadından istifade etsin diye. Bir neçe adamlar var. Özünün savadı yok, ilmi yok, bilen hakları hiç değil. Veli özünün nadallığını bilye, derki yokluğunu bilye. O da adam yol gözleyen adamdır. Ol islah bedirdir. Hatmen ol öğrenecek değilse, düşünecek değilse bildirin, düşündürün diye. İnnadir cemaatler şu 4. fırkası var. Bir neçe adamlar vardır. Özünün derki, şuuri yok, savadı yok, bilenak ve bilmeyerliğini bilenak. Bu adama diyorlar cahildir, ondan el çekin ol istah bedirdedir diye. İnne elhamdülillah siz hemmeniz savatlı, düşünyen, bilyen adamlar. Menne şahitçak kurunlimde size bir yadavarlık etmek, civarlık diyorlar. Huday Tebarek ve Teala'nın veren bir nimetidir. Şu nimet her bir izzete eyev olmaklığa deslap civarlık gerek. Geçen danışmentler, geçen alimler, filsuflar, tarihte bir muşakhas bolan adamlar, şol şahsiyetler tapıptırlar. Deslap unfevan-ı cevanisini, iptidai cevanisini, niru-i cevanisini deslap şolar sarf ediptirler. Ilmin yoluna, izzatın yoluna, ulluğun yoluna sarf edip olar şol şahsiyetleri yetiptirler. İnne aziz cevallar, siz bir muğiyyette, siz bir Huday Tebarek ve Teala'nın beren nimetinin içinde, ömrünün iptidası, sizin aklınız cevan, fikriniz cevan, bedeninizdeki niru cevan, okuyanınız bilen yadanızak, siz gezeniniz bilen yadanızak, sizin zehirleriniz, hafızanız beter kavi vakti, şücre bir imkanatları oyuna, lehve, lağviyata, muhmel işlere sarf etmeliler. Siz oturdan, oylanıştan, gözden, 80 yaşındaki, 90 yaşındaki adamlarımız var. Ol bişarelerin, boltların yağdaylarını görün. Savat özlerine yok, malumat özlerine yok,
hiçbir iptikar özlerine yok. Şeyle bir Hudaý Tebarek we Taalanyň beren nimetleriniň berhurdar bolmandyrlar. Şeyle mahrum galypdyrlar. Inni siz oturdan şolardan ibret alyň. Siz de bir jawanyňyzyň iptidasyny şolar ýalyk bir oýna, lahwa, bihuda temmellige sarf eden bolsaňyz, agybeten siz de şolar ýalyk bir iler gaýrany tanyman duran adamlar boljak. Siz Hudaý Tebarek we Taala size sawat beripdir, imkanat beripdir. Öz üstümede inen Kur'an-ı Mecid mukaddes kitap başarýaňyz şunu okuýmaklygy, ýa tutmaklygy we dini we tarihi her bir maglumatlar, her bir magamlar kesretmeklige şu wagtlyň imkanyňyzda bar. Onun için men size aýtjaklarym, oýanyň, okuda bolmaň, gaflatda bolmaň, siz tahsilleriňize edame berin, okuýun, diplomiňizi alyň, lisans alyň, fawqa lisans, doktora alyň, olokon danışmentlik, bilgijilik bir hinarlary eýe boljak bolun. Öz ilmi, özüň şeriat ilmiňize ýetik bolun. Ýadap, ýaltanyp, ýa nefsiňiziň hawasyna çapyp galmaň. Şol Peýgamber aleyhissalatu vesselam bir hadisi fermaýş edipdir, siziň şanyňyza raji, sizden çüri. Şol hadisde şu: "Hayru şebabikum men teşebbehe bi kuhulikum ve şerru kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum." Sizin ey jawanlar, sizin içinizde iňki gawyýyňyz olo gollary meňdeş bolýan, özüňizi ullara goşup, şolar bilen hem tebiat bolup, şolaryň tebiatyndan renk alýan gawyýyňyz şu diýipdir jawanlara. Ey ýaşullar, sizin iňki telekäňiz erbediňiz, özüňizi jawanlara meňdeş etjek bolýan, jawan meleş bolup, jawan tebiatynda bolup, jawan hyýalyny minip ýörenligiz, telekäňiz şo bolar ey olaqollar diýipdir. Hasyly kelam, ey jawanlar, kulak asın, Peygamberimiz size näme diýär? Hudaýyňyz size näme diýär? Kur'anyň size näme diýär? Gelin awtardan görüň tarihlary. Olarda bir olaqon şahsiýetler, olaqon magamly adamlar geçipdirler. Şolar jawan wagtynda oyun bilen, lahu bilen, temmellik bilen, bihuda işler bilen gelen bolsalar, olar o şahsiýetlere, ol magamlara yetip biljek däldiler. Ve siz de aýandanyň umytlary siz, aýanda da sizin araňyzdan olakon şahsiýetler döremeli, olakon danışmentler çykmaly, alimler bolmaly, mufassirler bolmaly, muballigler bolmaly, dininiz saklan, ferhengiz saklan, ilaty bir hytmet eden, bir ilat üçin hami bolan adamlar sizden döremeli. Ve şeyle bolýan bolsa, siz şu wagtdan oglan hasap edip de özüňizi bir oglan siýagyny görmän. Oturun, oýlanşyň, pikir edin. Geçen tarihler gözlemizde şolaryň oglanjyklarynyň içinde de bir adamlar dörapdyr. Şolaryň olakon magamy ýetjegi oglan halatynda belli bolupdyr. Men cümle biziň mezhep başymyz Hazreti İmam Agdam Ebu Hanife şol oglan wagtynda bir ustaddan okuýarmyş. Eniz mana düşmedik wagtynda mektepde okuyan wagtlarynda şolara bir agide öwredipdir. Ki Hudaý Taala hemme ýerde hazırdır, nazırdır. Hudaý Taala hemme zady bilýändir we eşitýändir diýip periştani, peýgamberi, kıyamati hemmejik zatları aýdyp geçenden sonra olara adyma aýşetjek bolup, şonuň mollasy, şo oglanyň elle her gaýsynyň eline bir çüýçe beripdir. Şu çüýçäni bardan Hudaýyň görmeýän ýerinde damagyny çallan gelin diýip. Şonda oglanlaryň bir neçesi çukura girip damagyny çaltdyrlar, bir neçesi kumağa girip bir neçesi bir ýerde bukunup. İmam Agdam da şu wagt şu oglanlarynyň hemmesinden kijigmiş. Ol aylap çüýçäni diýri getiripdir.
ne sen näme öldürmedin diýip aýdan wagtynda olaýdypdyr, ey mollam, men Hudaýyň görmeýän ýerini tapmadym diýip. Hemme ýerde görýär, hemme ýerde bilýär. Biz inni şu bir alamatdyr ki, şonuň aýandasynda ulukon şahsiýet boljagyndan. Biz siz jewanlar, siziň de reftaryňyz, kirdaryňyz, agmalyňyz iptidadan belli bolup ograýandyr. Zirek adamlar, düşünmeli adamlar bilýändirler. Hatta bir wagt Hazrat İmam Azam rahmetullahi aleyh bir koçanyň ugrundan gelýän wagtynda ýagyn ýagyp, palçyk, doňok bir sürçöklük wagtymyş. Şonda birje oglan eline bir zat alyp bir ýan gapdalan gelýärmiş. Hazrat İmam Azam aýdy, ey oglan, sen habardar bol. O gelýän ýeriň bir sürçök, palçyk ýer, ýykylama diýipdir. Onda şol oglan jogap beripdir, ey imam, men ýykylmagym muhim däl. Men ayağım taýyp ýykylsam, turakada ýene gidibermeli. Sen ayağını gaýym bas diýipdir. Sen taýsaň alam taýýar. Sen ýykylsaň, hemmejik adam ýykylýar diýip. Hazrat İmam Azam şu oglanyň şu gepinden ibret alyp, gaty hawfa düşüp, barıp Ýamaşgadan Olokon berjeste şagirtleri varmış. Ebu Yusuf diye, Muhammed Şeybani diye, İmam Zufer diye, şu şagirtlerine aýdypdyr, inni siz gaýratyňyzy, zähmetiňizi özüňiz bilen inni de meýlak maga taklid etmeň. Men şu garamaýygyň mesaillerini içtihad edip şoňa bir fık çykarsam da boljak diýipdir. Görüň, iptidada belli bolup ograýar. Jewanlyk wagtynda belli bolup ograýar. Onuň üçin siz aklyňyzy, şuuruňyzy, derkiňizi biderek sada sarf etmeň ogullar. Siz aýanda da bir ulukon şahsiýet boljak bolun. Ulukon iladyňyza hyzmat edýän, diniňize hyzmat edýän, mezhebiňize, ferengiňize hyzmat edýän adamlar sizden döresin. Siz şu wagtdan esasy mesuliýet etip ogran. Şu wagtdan fikirli oýlanşykly bolup ogran. Şu wagtdan öz işleňizi taýin edip ogran. Şunun fikrinde bolun. Ulukon şahsiýet boljak bolup nazarınızda bolsun. Oyundan lahuyat bihuda amallan peýda bolmak. Sizin şu wagtdaky niruňyz hiç wagt tapdyrjak zady ýokdur. Hatta kitaplarda aýdýar, el ilmu fis-sigar ken-nakşu fil-hajar. Oglanjyk wagtynda ilm okuymak, oglanjyk wagtynda öwrenen zadyň, bilen zadyň goýa mermer daşyň ýüzüne gazylyp ýazylan hat ýalakdyr. Şu asangy mermerleň ýüzüne gazyp hat ýazýarlar. Aýa şu hatlar hey öşşök imkany barmy? Ýagny ýagmagy bilen, ýeliň ösmegi bilen, ýa murur zamany üstünde geçmegi bilen şu sabide bolup hat aýrylýarmy? Hiç aýrylmaýar. Bes jewan wagtyndaky öwrenen zatlaň, bilen ilimlaň goýa daşa ýazylan ýalakdyr. Emma el ilmu fil kibar ken-nakşi fit-turab. Olokon bolup okuyan ilmiň goýa gumyň üstüne ýazylan hat ýalakdyr. Gumyň üstüne behterin nakş bilen hat ýazsaň, şol bir ýelli çabyga göz aradan aýrýar. Ya bir kat yer ötü aradan aýrýar. Hiç bir zamany geçmäni ol mahwu bolýar. Ve şeýle bolýan bolsa, siz de jewanlar, iptidaý jewanyňyzy, şu wagtky fikri niruňyzy näme sarf edin? Ilme sarf edin. İnsana izzet ilimdir. İnsana şevket ilimdir. İnsana baş ýokarlyk ilimdir. Ilimden başga zat insana erdiş vermez. Milyonha insanlar geçipdirler. Haýsy biriniň ady tutulýar, haýsy bir muşahhas. Şolaryň içinde haýsy birine ilim bar bolsa, haýsy birine maglumat bar bolsa, şonuň ady kıyamet eşeli tutulupdy.
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adını bilmeyen yok. Hatta kafirler de biliyor Muhammed Arap deyip. Ebu Hanife'nin adını bilmeyen yok. Düzdeki çoğallardan sorarsan sen kimin mezhebinden diysen İmam Azam mezhebinden deyip aylar. Yete kıyamet çelli azansılar gıyırttı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip. Bir günü yok Muhammed Aleyhisselam'ın adı tutulmayan. Bes çol Muhammed'in adını kıyamete çelli Muhammed deyip kıgır diyen adı neymiş? Çon kılıcı mı? Çonun malı mı? Çonun tayfedarlığı mı? Çonun başka bir hünermentliği mi? Yok. Fakat ilmi. Onun için Huday Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a destur veriyor. Şu ayetini Euzubillahimineşşeytanirracim ve kur Rabbi zidni ilma. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen menden dileğinde dileyen ağzın şu olsun. Ey var Hudaya men ilmimi arttır, menin malumatımı arttır deyip bile diye. Besbelli oluyor, insanın ulu izzeti ilimli olmakmış. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insanların içinde Hudaya'nın ki söyleyen insanı. Şu söyleyen insanına, kavver edilen insanına Huday Teala kavz adı verir. Şuna diyemendir, menden şalık dilediğimendir. Menden baylık dilediğimendir. Menden ayrı cüre bir hüner, ustalık dilediğimendir. Ne mi dilediptir? Fakat ilim dilediptir. Bes ilimden anırda erdişi zat yok. Onun için siz cevarlar, ilim okuymak, ilim bilmek, malumat tapmak, fakat sizin imkanatınızda var. Sizin muğiyetiniz şu var. Şu muğiyet elinizden gitmeke gayret edin, ilm okuyun. Her diller bilin. Bir dil bilen bir adamdır. İki dil bilen iki adamdır. Üç dil bilen üç adam. Her dilin öyle bir adamdır. Betsiz öyle bir adam olman. Sayının 10 adam olacak bolun. Ene diliniz Türkmen dilini biliyeniz. Fars dilini öğrenin. Arap dilini öğrenin. İngiliz dilini öğrenin. Her bir ilimler bilin. Bes şu ömrü bir gerek daha da sarf etme. Edama tahsil verin. Yu'khadul yevakit bil mevakit. Ve la tu'khadul mevakit bil yevakit. Yevakit diyeni yakudun cemri yakut diyorlar bir geran bahadat. Beter kıymet bahadat bir cevahirlerden. Şol cevahirleri zaman bilen ele getirip boluya. Emme cevahir bilen zaman ele getirip bolmaya diye. Cevahir bilen zaman ele getirip bolmaya. Emme zaman bilen cevahir ele getirip boluya. Siz bir zamanınızı ellen verseniz, fırsatı ellen verseniz, bir geran baha, vaktinizi ellen verseniz, son evrilip ele gelecek zattadır. Onun için oyanın, düşünün, ilm okuyun. Gelin daireyi, ulûm-i şer'iye gelin, onda tekamül tapın. Hiç vakit terk tahsil etmeyin. Tahsillerine de edame verin. Onun bir netice alın. Siz malumat tafanızdan sonra insanı kamil bolup biliyeniz. Bir savat kalsanız, malumatını da hakim koysanız, siz katı uft edersiniz. Onu siz şahsiyet bolup bilmersiniz. Siz ulu izzeti, ulu şahsiyeti özünüze dözyen olsanız şu hattan zahmet çekin. Ovadan ayrılmayacak bolsan, ene atandan ayrılmayacak bolsan, oyunundan ayrılmayacak bolsan, pay televizyondan ayrılmayacak bolsan, onunla hiç magamisiz tapıp bilmeyeniz. Siz insanı bir adli de kalıyeniz. Menin size tavsiyeceklerim şu, ey cevanlar, enki muhim dininiz, gelin dininize iyi olun. Siz ayındaki nesilden mübelliği, ona dini ürediyani, onun müderrisi sizler bolun. Ey cevallar, şular yalak toyda etmeli işiniz, ulamalarınızı getirin,
ulamalarınızdan vaaz nasihat eştin, din diyanet evrenin, olar ki aytdım, her yerde havzalar salınıp koyulupdur, sizin umidinizda. Sizler gelersiniz, şonna ilm okuyorsunuz deyip, gidin şonna ilm okuyun, şeriatınız bilin. O da size müyesser bolmasa, siz gitseniz ödür işlerinin iyidinden, onunla siz faaliyeti gelip veren olsanız, ağarlan, şolar yalak toylarda, fırsatlarda gelilen, ünsünüzü verin, ulamaların gefine, vaazların gefine, şonun üns verden, özünüze gerekli zadınızı alın. Indi men, bir hekayet Malik ibn Dinar'dan, şol hekayede aydıp gurumu tamam edecek. Malik ibn Dinar diyen bir ula adam geçiptir. İptidada olakon makamı dünyavisi var. Vezir vakillerden ahiren tövbe edip evliyalardan mulk geçiyor. Günlerde bir gün Malik ibn Dinar geliyemiş. Bir yerden geliyen vaktinde birce oğlan kum oynap otuyor diye. Şol oğlan kum oynap oturuşuna ağlaya diye kum oynamasını koyup. Bir meydan ağlap da yine kum oynamağa meşgul oluyor diye. Onun şu yağdayını görüp geliyen adam şunun üstünden geliyor. O zaman ben şuna salam versem mi ki ya vermeden mi ki? Ay ne edecek bir kum oynap oturan oğluna salam verecek bolup diyorum. Deyip şu fikir bilen geç verecek boluyor. Yine de fikrine geliyor. Hazreti Resul gizli oğullara salam veriyormuş. Oğluncukların yanına geçip barıya kadar Esselamu Aleyküm deyip onlara salam veriyormuş. Hazreti Resul salam veriyor. Gerek ben de salam vereyim deyip Esselamu Aleyküm diye yankı oğluna. Oğlan ve Aleykümesselam ya Malik ibn Dinar diye. Oğlan Malik ibn Dinar heyran alıp ey oğlan sen beni ne ecrebiliyen diye. Oğlan cevap veriyor. Bizim gövremiz yarılmaka olur ruhumuz yarılttır ahi. Şu da ruhumuz men ruhum sen ruhun tanıyıptır. Şondan bilyen niye sen Malik ibn Dinar'dın mı diye. Malik ibn Dinar geliyen vaktinde şu fikir bilen geliyemiş. İnsanına akılla va, nefs de va. İnsanın nefsi nemeke, akıl nemeke. Şu ikilinin neme imtiyazı vaka deyip şu fikirde geliyemiş. Bu oğlunun veren cevabından mat galiyada gerek men şu müşkül meselemiş oğlundan sonra ağayına deyip ey oğlun insanına nefs de va, akılla va. Şu ikilinin neme farkı var diye. Ona insanın nefsi diye o sen nefsin bana salam verdirmeyecek bollahır diye. Kumayna oturan oğluna salam neme gerek geç de git da diyen niye nefsin diye. Hazreti Resul salam veriyormuş. Hazreti Resul oğulların deninden eline geçenine Esselamu Aleyküm deyip ay diyamış. Men meğer Hazreti Resul'un yokur mu deyip özünü Hazreti Resul'e iktida ettirdi. Şol sen aklın diye. O zaman yine de bir oğlundan sonra ey oğlun ne mi deyip sen kum oynayan diye. O kumu ne mi deyip oynayatıyorsun? Ya Malik ibn Dinar o da yaradılamızda kumları yaradıldık diye. Son yine gömlemizde kumu gömülüyor. Şu iki başımdaki yağdayım yağda salayım deyip şunu oynayan diye. O zaman yine soruyor sen ne mi deyip arasında ağlayan diye kum oynaman koy akıda ağlama bile mi oluyan? Ona ya Malik ibn Dinar Hudayın azamati, Hudayın havfi, Hudayın kahrı gazabı yadımı düşönüne katı korkup ağlayan diye. Hudayın kahrı gazabına ağlayan ne acır olur kan diye.
Onunla Malik ibn Dinar'a diye ey oğlan sen henüz 5 yaşında namaz buyurulmandır, arada buyurulmandır, hiç saat teklif olmandır. Sen bundan şunu bir havf edip görür yalıkta siz cennetin kuşu da diye sen ne mi bağlayan? Onunla ya Malik ibn Dinar ecemden bir göreni yağdayım mı? Şu yağdayım yadımı düşünne diye meni ağla diye. Onunla neyme yağdayım? Onunla ecem gelip ocakta odun yakanına olokon ağaçları dağıtları evunçaya koyuyor diye. Sonra avradıp kizecek kıyılçaklarını şon eteğine koyup sürüşkeni şona çakıp evunçaya kizeceklerini yakardı. Şu kizecekler sonuna olokon yanardı deyip. Ve kıyamatta da adam yanasa evunçaya kizecekler olokonun tutuşturulur ola demen neredeyin deyip yadımı bağlayan. Görününni şol oğlanlıkta şona derk geliyor. Şol oğlanlıkta şona fikir geliyor. Siz de aklınızı işletseniz, oylansanız, şular yağlık derk, şular yağlık fikir, şular yağlık sizin nabığa, sizin aranızın hatmen dürümendir. Hazreti Ali radıyallahu anh fermayiş ediyor. El aklı akleyn. İnni yanka edilen gepten netice alsak şu oldu. Malik ibn Dinar'a ne mi cevap verdi ol? Senin deydi aklın peygamberin izine düşürüyene aklın deydi. Meni özünden yukarı koyuyana nefsin deydi. Nefsine tabi olun men de velak geçamallın deydi. Nefsine tabi olmani peygamberine tabi olun. Edebi ikram bilen salam verdin deydi. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh fermayiş ediyor. El akla akleyn. Femetbuğun ve mesmuğun. La yenfa'u metbuğun. Lem yekun mesmuğun. Akıl iki cüre akıl vardır. Biri aklı tebii, biri aklı sem'i. Aklı tebii her insanın özünde var. Veli aklı tebii hiç vakit netice vermez, aklı sem'i bolmasa deyiptir. Aklı tebii diyeni Hudayın insanın özünde bir koyan aklı, kafirde de var, Müslümanda da var, olokonda da var, kişide de var, zenanda da var, merdanda da var. Emmecik adamlarda var. Ol aklı tebii hiç vakit insanı necat vermeye. Aklı sem'i olmaza. Aklı sem'i Allah'ın kelami, Peygamber'in hadisi şolar rahnama etmeli akla. Biz insanın hidayetinden şuri 4 cüredat gerek. Birine hidayeti ilhami diyerler. Birine hidayeti havasi diyerler. Birine hidayeti akli diyerler. Birine hidayeti dini diyerler. İlham diyeni ilkâ-i şey fil kalb. Yüreğe burada taşlanmakla ilham divat beriyerler. İlham diyeni Hudayi Teala yüreğe burada taşlaya birden de gidiveriyor. Mesela Musa aleyhisselamın vaktinde Firavun diyen kafir geldi, tamam oğlancıkların kellesini kesti. Tevbe olan oğlanları öldürmeyene durdu, erkek oğlanı. Musa aleyhisselamın ecesi, Musa aleyhisselam bilen hamile olan vaktinde bir yerde oğlan dünyaya geldi. Gelen vaktinde ne mi işetti? Fevri şol oğlanı yanıttırın tamdıra okladı. Firavun'un müvettişleri gelip gözleyen vaktinde hem yer gözlediler, oğlan tapmadılar. Şun tamdırda o atma, onun oğlan olmaz diye niyetten o tadını gözlemediler. Ola gidenden sonra eceti gördü, oğlun içinde oyuna batıyor oğlan. Yamaşada şun bir cebe, becerdi akide, şu oğlan cebe salıp derya oklak koyverdi. Tamdırda ölmeyen oğlan deryada da ölmez deyip. Hikmet-i ilahi oğlanı yamaşadan aktırıp getirip Firavun'un öz cenazesi tutup onu oğulluk edip şuna terbiyet verdi. İnha şol Musa aleyhisselamın
ecehine bolonu yağday ilham. İlham diyorlar şudur yüreği burada taşlamak. Kayden her kim birden de yüreğini burada düşüyendir. Şu düşüşü yani İslam'ın kabat gelakede şunu keşfediyorsun. İlham diyorlar şuna. İkilencisine havas diyorlar. İyi gözün görmeyi, kulağın eşitmeyi, dilin geplemeyi, tamam bedellerin esasatı. Havası ham sıfat veriyorlar. Bunlar da bir şey malumat veriyor insana. Hidayet ediyor. O zaman üçüncü insanın hidayet ediyenat akıl. İnsan akıl bilen Hudayını tapıp biliyor. İnsan akıl bilen öz halını tapıp biliyor. Gelip diyorlar çoğurlan birine deyiptirler. Sen Hudayı ben ne diyen, Hudayın badığına ne mi delilin ma deyiptirler. Ona Hudayın badığına men delilim şu deyiptir. Kumalak deyiptir. Düzde bir kumalak görüyen, şu kumalak diyor badığını bildiriyor. Bir yerde bir iyi göründe, şu iyi bir yörük giden madığını haber veriyor. Bet bir adamatla hayvanın dündürüp durmağı, bir kariyerin insanın ayağının eteğine düşel koyulmağı, şu delalet etmeyemi sana haberin bağırlığına. İne çok çoğun akıl bilen Hudayın badığını delil bilen aydiya. Başka bir adamdan sonra yaptırırlar, sen Hudayın badığını neyemeden biliyen? Onu olaydıptır, kızıl tuğdun yaprağı deyiptir. Tuğut diyelleri, kızıl tuğut diyerler. O bir yerden görüyen bir ağaç. Şonun yaprağını bal sinek iyiye bal olup çıktı ya. Şonun yaprağını yüfek kurçuk iyiye yüfek olup çıktı ya. Şonun yaprağını bir keyik iyiye ol göbeğine misik atla atır olup çıktı ya. Koyun iyiye kumolak olup çıktı ya. İnha ödi düğü bir, suğu bir, renki bir, hemmecik zatlı bir bolon zat bir yaprak şu. Şu yaprağı var ya da bir kurçuk şonu iyiye. Yoğun bir yaprak şu. Şu kurçun içinden yüfek bolup çıkıyor. Bal tine giyenine onun bal bolup çıkıyor. Key giyenine misik bolup çıkıyor. Koyunu ise kumalak boluyor. Şu tadı şu tebii değerligi belli oluyor. Şu dehriler, tebii yollar, hemmecik dağıt öz tebiattır deyip dururlarını, şoların yanlışını çıkarıyor. Eğer tebiat bolayan olsa, suyu, havası, tamamen renki, hemmecik dağıtı, bir bolon bir tut, şu tadı hemmesi bir dağıt bolup çıkmalı. Hemmesi ya misk bolmalı, ya kumalak bolmalı, ya yüfek bolmalı, ya atır bolmalı. Yok. Sen korçoğun içine girsen yüfek bollayıp emredip duranma. Keyge girsen misik bollayıp emredip duranma. Sen koyuna girsen kumalak bollayıp, sinege girsen bal bollayıp, üyüt gödüp güyecedip duranma. Biz şundan bilyendik. Yeni bir adamdan sorulup durur. Sen Hudayın badığını nemeden bilyen diyen vaktında bir akça bir kalaba, daşı yılmançak, hiç ona menfez yok, hiç bir zat yok. Şöyle bir kayım yılmançak kalanın içinden şon divarı yarılyadı, içinden bir canlı çıkyadı oturuveriyordu. Tabii bolyan olsa şol nehilli bolya. Öz içindeki zat belli. Yumurtka. Daşından ona bir mevat kuyulanak, ona bir tağı verilenak. Şoňa Hudaý tebarek we taala destur berýär, seni jaly çüýçe bolýar, ona da yarylýar. Yarylýar çüýçe bolup gidýär. Bes insan üçün Hudaýy tanýar ýalyk, hidayet tapar ýalyk yol akıldır. Esla Hudaý ilham edýär. İlham diyeni heyvanna da var, insanna da var. Bir gunnada yatan oğullar çırra çırra çığırıp ağlaya.
Şoňa ağlama Hudaý ilham edýär. Eger ağlamasaň ejeň sen azyk ýanyň bilýän nädir diýär. İlham şo. Ýa-ni heýwanlaryny bir mal bolan wagtynda Hudaý Taala oňa ilham edýär. Sen şol öz cüzüňdir. Baýy şoňa terahhum etde, rahim ber diýär. Käwatlar Hudaý Taala hidayeti ilhamı bolmaýar. Şol ilhamyny kesýär. Kesen wagtynda sygyr depip tutanyny almany. Şoňa şo ihsasatyny kesýär. Bes Hudaý Tebarek we Taalanyň hidayetinden şur ilham bolmaly. Weli ilham diýerleri hemme wagt dogry bolup bilmeýär. Wel ilham leysa min islahul magribat bi sihhat şey. İlham diýerler bir zadyň hökmen dogrulygyny bildirmeýär. İlhamyň hatasyny hawas açýar. Efendim bir adam ýüregiňe düşýär, bir adamyň adyny eşitýärken şol adam uzun moýly taryagly adam mukadip ýüregiňe düşýär adyny eşitsen. Soň sataşanyň wagtynda gördüň bir kysgaçyk garaýagly adamyş. Bes ilhamyň ýalňyşyny näme çykardy? Hawas çykardy. Ve hawaslaryň da bir kök edýän zady bar. Düz meýdanyň elýärken salgyny kök edýär. Suw edip, derýa edip, nawr edip kök edýär. Weli oň ýalňyşyny akyl çykarýar, ol nawrdadyr. Suw bolmaly ýerdedir otady. Ýa-ni harakem tamyň kolgadyny gözläňde oğlan many du. Sakin nip kök edýär göz. Sakin näl mutaharrik. Aýlanýar. Şurary ýalak. Hawaslaryň ýalňyşyny akyl çykarýar. Indi aýtjak mewzugymda şutady. Akylly bolupdy hemme zat akyl hidayet ederim kädime. Aklyň ýalňyşyny hidayeti din çykarýar. Akyl känatlarda ýalňarýandyr. İşteva bolýany. Bombese yetip hiç zat akyl kesmäni, hiç zat işlemäni duran ýerine oňy hidayeti din onu çykarýar. Meselen Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "Yemhakullahu r-riba we yurbis sadaqat." Hudaý Taala ribani kemelder nuksan yetirer diýär. Sadaka bersen de köfeller diýär. Nüzul alsan malyň adalar diýär. Emme sadaka bersen köfeler. 3 zekat bersen köfeler. Hop inhan akyl kessin näni şuny. 10 tümenden 1 tümen berende öýde adalýar. Hudaýdy bu köfelýär diýipdi. 10 tümenini 11 tümene bersen bu nüzul. Bu bir haram zatdyr. Mundan nuksanmadyr diýär Hudaý. Hana aklymyň nuksanyny derk etmeýär. Bes akyl bombese ýetýän ýerine din hidayet edýär. Diniň hiç hatasy ýokdur. Siz hiç wagt aklyňyza taby bolmaň. Gellen özüňizi hidayeti kamil dogry ýola saljak bolsaňyz gellen dine taby bolun. Edýän işleňizde, herekatly sekenatlaryňyzda, tamamy amallaryňyzda hat nirden alın? Kur'an'dan alın. Hadisten alın. Şeriattan hat alın. Hiç wagt hatası yok. İnne hâzel Kur'ana yahdi lilleti hiye akvam. Şu Kur'an bir yoldur ki beter günü doğru yola hidayet ediyendir. Hiç min hatası yoktur diyor. Biz Müslüman elhamdülillah hemmenize iman var. Hemmeniz mümin. Mümin bolğunuzdan sonra size adaştıracak zat nefs diýer, şeytan diýer, hay heves diýer şu zatlar ba. Şol imanyň nuruny örtägide helak etjekdir. Şu taýda siz aklyňyza tagyýet berin. Aklyňyzy işledin. Akyl näme diýär? Şol aklyňyz bilen gelin mektebiňiz tapyň. Her bir işleňizde hat mektebinizden alın. Hudaý Tebarek we Taala hemmemize tawfiqy hidayet berip, hemmemizi Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın hatyrına doğru ýolda saklap, hemmemizi özünün has ýaşýoran bennelerinden aýlandyrsın. Allahümme ya hadiyel mudillin ya rahmul mudillin ve muqila asiratil asirin irham abideke de vurhatirul azim vel muslimine kulluhum ecmaîn.
واجعلنا مع الأحيار المرزوقين الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من لا ينفع وقلب لا يخشى ونفس لا تشفع دعاء الناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا رحمن. Hormatly aziz dinleyijiler, İran'ın Türkmen Sahra ýurdunda ýerleşen Hawzy ilmi irfani Irfan Abadyň tarapyndan teýarlanyp barlamyň ýene birini diňlediňiz.